Salam dostlar, görşüňiz ýaly müşderilerimiz Türkmenistandan gelmäne dowam edýär. Dostlar, bu gün hem Jahangir aga bilen Ýazmuhammet aga şu wagt Katowice aeroportuna geldiler we biz garşy aldyk. Dostlar, öwreneliň nähili geldi we mundan soňky planlary näme, näme etmek isleýärler Ýewropada? Öwreneliň dostlar, hoş geldiňiz. Sag boluň. Salam Türkmen Visa, Hudaýa şükür gowy geldik. Türkmenistandanam gowy çykyp gaýtdyk hiç hili gepsiz sözsüz. Azerbaýjandanam 14 günüň dowamynda wizamyzy aldyk we bärik geldik. Aýdyşlary ýalak ine öňümizden çykdylar, skrçat etdiler Türkmen Visa köp sag bolsun aýdýan. Sag boluň. Ýene dişleşeris nesip bolsa. Ýa aýdyşy ýaly, Türkmenistandan gaýdyp, Azerbaýjandan köpenden bärik gelip, şu wagt gelip durşumyz. Saçyňyza köp köp sag bolsun aýdýas. Hawa, mundan beýlägem başga Ýewropa döwletlerine geçjek bolsak ýene Saçyňyza işleşeris. Siz hem sag boluň. Onda näme dostlar, siz hem Ýewropa, Amerika gelmek isleseňiz näme etmelisiniz? Gaty bilýäňiz dostlar, TKM Visa bilen habarlaşyp bilersiňiz. Hoş sag boluň dostlar.